Assalamu alaikum, qadrli izləyicilər. Yine şu kısımda Türkmenistan'ın sport yağday hakkında qısaca öz pikirimi aytıp geçmekçi. Yine bilişiniz ýaly gynansak da Türkmenistan jemgyýetiniň, Türkmenistan'ın halkynyň başga hemme bölüminiň bolşy ýaly şu Türkmenistan'ın sporda hem şu rejimiň propaganda guralna öwrüldi. Şu Türkmenistan'ın şu wagtky rejimi dolunu spordy dolandyrýar ve şu sport boýunça edilen netijeler, sport boýunça geçirilen çäreler, olar şu sporting ekspertleri, trenerler zatlar tarapyndan däl, şu Türkmenistan hökümetiniň propagandistleri tarapyndan şol ýaly bir maksat edilýär, bir maksat goýulýar we şonda netije çykarýar. Şoň üçin şu netijesini biziň sport derejemiz goňşulyklarymyza seredeňizde gattypes. Esasen şu Amerikada adetinde şu Kazakistan, Özbekistan, Kırgızstan ular bilen deňeşdirende, Tajikistan ular bilen deňeşdirende biz şu iň ýylda galan. Biz şu iň ýylda ýörap barýan. Beýlekler bolsa bizden ana näçesi öňe gitdiler. Ondan ikinci aýtmaly zat şu Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan ýapyk siýasaty sportda hem gaty uly täsir etdi. Bu netijede ine şol Türkmenistan'ın içinde şu yaşayan bir sportsmenler daşary ýurda trenirovka ýa-da daşary ýurtdan trenerler çağırjak bolsa, şoň ýaly daşary ýurda gidip bilen oklar ýa-da daşary ýurtdan trener Türkmenistan'a çağıryp bilen oklar. Sebebi sport birinji şu Türkmenistan hökümetiniň propagandasy, ondan ikinji sportlar. Bolmasa hazır dünýä tejribeden esersen, dünýä ýagdaýyna esersen, ören köp ýurtlaryň trenerleri olar başga ýurtdan çağırılan ekspertler, başga ýurtdan şu ýyşanlan adamlar we şu ýurdun zbornusyny trenirovka etýär, adetde öwretýär. Emma biziň ýurdumyzda hawa käbir ýerlerde şonýa zady görsen bolýar, ýöne has ululugyna seretsen, bizde onýa wapsa praktika ýok diýenim bolýar. Ve yine aýtmaly zat şu ine hazır bir Orsen'de Türkiýe ýa-da Amerikada aýdyna seretýän oly sport belli şu näme bir hususy, şahsy näme bir hereket hökmünde zat. Misal üçin sen sport sanatçan, sen komanda gurýan, sen şonýa inisiatiw alyp barýan, zat etýän. Şol näme sen öz başyna bolup uly derejelere ýetip bilýän, sen öz başyna bolup şu yarışlara, zatlara gatnaşyp bilýän. Emma gynansak dädir sen Türkmenistan içinde bir sportsmen boljak bolsaň we sen şu hökümetiň propagandasyna gawat gelmesin, seniň hiç geljegi ýok. Şoň üçin häzir Türkmenistan içindäki sportsmenleri, beýleki ýurtlaryň sportsmenleri deňeşdirsen, sen diňe trenirovka etmeli ýok. Ondan has wajypdyr. Sen şu wagtky propaganda gawat gelmeli. Eğer sen şol propaganda gawat gelmesen, sen tapagy ýok. Näçe trenirovkada seni hiç geljek ýok. Şoň üçin elbetde görüşüňe däl bar, şunja ýagdaýda nähili sportsmenler bolsun. Ondan bilşiňe däl şu dünýäde meşhur sportsmenler ilmidama näme hökümeti dinlemeýän halamadyk adamlar. O adamlar var, bir işläp öz durmuşyny ödüni gurdular, olar näçe hökümeti dinlesin. Hökümet gerekli, olar öz etsekdadyny, öz ýetjek maksadyny hökümetden getip bilýär. Emma biziň ýurdumyzda ana sen propaganda gawat demesen, sende hiç geljek ýok. Şunlukça hawa näme gysgaça şu aýtjak zatdan geljekde görüşýär.